Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Türkmenistany dini azatlyklary boýunça ýene-de aýratyn alady bildirilýän ýurtlaryň hataryna goşdy. Döwlet sekretary Michael Pompeo 18 dekabrda ýaýradan beýanatyny Birleşen Ştatlaryň dini azatlyklary basgylaýanlara garşy çäre görýändigini ma'lum etdi. Döwlet Departamenti dini azatlyklary sistematik görnüşde ýygyderli we aýylgans basgylamagy gatnaşanlyklar üçin ýa-da basgylanylmagyna çydamlylyk görkezenlikler üçin Birmany, Hytaýy, Eritreýany, Eýrany, Demirgazy Koreýany, Pakistany, Saudy Arabistanyny, Täjikistany we Türkmenistany 1998-nji ýylyň halkara din azatlyklary aktyna laýyklykda aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hataryna täzeden goşýar diýip beýanatda aýdylýar. Türkmenistan mundan ozal 2014, 2016, 2017 we 2018-nji ýyllarda Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti tarapyndan dini azatlyklary boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanawyny girizilipdi. Ýa-da 2019-njy ýylyň aprelinde Birleşen Ştatlaryň halkara din azatlygy boýunça komissiýasy Döwlet Departamentine Türkmenistany değişli sanawy täzeden girizmegi teklip edipdi. Konstitusiýa laýyklykda dünýäwi döwlet bolan Türkmenistanyň baş kanuny ýurtda dine uymagyň erkinligini kepillendirýär. Ýöne halkara hukuk toporlary Türkmenistanyň din wujdan azatlygynyň ýeti kemsidilmegini köp ýyllyklaryň dowamyna tanqidlap gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda dini amallary berk berja edýän raýatlaryň häkimetler tarapyndan ýyzarlanýanyny, olara garşy çäre görülýändigini wagtal habar berýärler. Dekabryň başynda azatlygyň habarçylary Mary welaýatyny aýarlara jemgyýetçilik ýerlerine İslam dinine mahsus başa dakylýan lywasyň gadagan edilendigini habar berdi. Fevral aýyna azatlygy hat ýazan Türkmenistanyň Hare Krishna dininiň agzalary türkmen häkimetlerine öz seslerini eşitdirip ýurtda öz dinlerine erkin uymaga ýol açylmagyny soradylar. Şu ýylyň maýyna Birleşen Milletler Uramasynyn adam hukuklary boýunça komiteti ego we şaýatlary dini akymynyň 3 wekiliniň Türkmenistanyň ýalňyşlyk bilen türme tutulgyny hökm edilenligi barada karar çykardy. Abaşanyň halkara din azatlygy boýunça komitetiniň hasabatyna görä 2016-njy ýylda Türkmenistanyň gölönçülükde aýyplanýan 150-den gowrak adam tutsuk edildi. Hasabaty görä olardan 18 adamy ady agzalmaýan terrorçy topary değişli bolmakda günä bildirilip iş kesildi. Olary diýri görkezin kampaniýasynyň soňky täzelenen sanawyna görä türkmen türmelerine daşky dünýäden özgünlükde saklanýan 121 benniden 32 adam dini ekstremizmle aýyplanýar.